Esenlikler kärdeşler. Hoş geldiňiz. Şu gün bir tema bar. Biziň welaýatly ildeşler diýip, biziň ildeşlerimizi Aşgabada baranlary kemsidip, zat edip, sen bu taýda ýaşamaýa rugsadyň barmy? Diýen soraglar bilen soraglap, ýaňky biziň zenan ildeşlerimizi bazaryň ortasynda kemsidip, onuň üstüne-de başga bir zenan ildeşimiz kameraya wideoýa çekip duranyny görüp, şo taýda-da ýaňky wideoýa çekme diýip, wideosyny, kamerasyny elinden aljak bolup oturanda, şu ýa şony öçürtirjek bolup oturan. Şonuň ýaly hereketler bilen ýaňky Türkmenistan içindäki jenaýatçylyk edip duran topary şu hereketleri bilenem goldap durlar-da polisiýa işgärleri. Şol barada bir gepleşik edeli diýdik. Hem ildeşlerimize aýdyň görünmesi üçin şunuň ýaly bolup duran wakalaryň her biri ýagny nähili diýsem şunuň ýaly nimeler bilen nähili çaklyşyp durlar-da kynçylyklar bilen. Kän eşitdik öňem ildeşlerimizden Aşgabatda şunuň ýaly şunuň ýaly näme üçin diýersiň sen welaýatly diýip äsgermezçilik edediler zat diýen habarlary kän eşitdik emma şu gezek Wideo subutnamasy bilen subut boldy-da bu işler. Şu hakda bir gürrüňdeşlik edeli, pikirlerimizi ildeşlerimiz bilen paýlaşaly. Oguzhan ildeş, siz eliňizi galdyrypsyz, söz sizi söz sözi size geçireýin. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Hä, salam kärdeşler, ýurtdaşlar, salam hemmäňize. Hä, şu welaýatdan baranlar Aşgabada girmek bolanok. Onsoň indi başga Aşgabat nomerden başga maşynlar hem girmek bolanok. Bu bu Aşgabadyň girdejisi nirden gelýär? Bu nebitiň, gazyň puly. Bu nebit, gaz Ýolötenden çykýar. Balkandan gelýär. Näme üçin biz olara bu Aşgabada girmek bolanokmyş? Aşgabat başga bir ülke kimi. Biz ol topragyň eýesi dälmi biz? Näme sebäpden edýärler muny? Ýa milleti aýyrjak bolup edýärlermi? Üstesine-de polisler bu ýyllardyr böldük gelýär. Nyýazow döwründen bäri beýle. Aşgabada işlemäne baranlary kowalap, poýda mindirip yzyna ugratmak. Ýa-da üç gün, bäş gün Güpbagtda nemede oturtmak, yzyna gönderiş merkezde oturtmak. Näme üçin edilýär bu zatlar? Halka aýrymçylykmy edýär bular? Üstesine-de polisiýa işgärleri. Haýsy welaýatdan geldiň? Näme üçin geldiň? Propiskaň barmy? Ýa-da eliňdäki telefonyňy göreýin. Seniň görmäne hakyň barmy ony? Senmi alyp berdiň ony göreriň ýaly? O telefona senmi pul berdiň? Näme üçin wideo çekmek bolanok? Näme üçin surata düşürmek bolanok? Munuň sebäbi näme? Nirden gaýnaklanýar bu? Kim muňa rugsat berýär? Biz halk bolup indi susup oturmalymy beýdip? Bular susdugymyz üçin üstümize münüp gelip otyr. Susdugymyzça ýurduň daşyna terk etdiler bar. Näme muňa ses çykarman oturmalymy biz? Näme üçin edýärler muny? Bir sebäp bolmaly bar. Netije, sebäbi bolmaly. Näme sebäpden edýärler? Aýrymçylyk edýärler. Welaýatdan gelenler maşynly girmek bolanok. Daşyndan aýlanyp geçmelimiş. Bolýar, sag boluň. Şu ýerde duraýyn. Ýene söz alaryn. Dogry belläp geçdiňiz Ozhan. Näme üçin beýle aýrymçylyklar edilýär? Özem serediň, balyk başdan porsa diýşi ýaly, başdan edip gel otyrlar-da. Ilki bilen-ä şunuň aşagynda aýrymçylyk bar. Ondan soňam milletparazlygyň ilki başy, gözbaşy diýsegem ýalňyş bolmady. Şoň ýaly ýerlerden gorjap başladylar-da, sen welaýatly, sen onuňly, sen bunuňly diýip. Şo taýda halky ýaňky kategoriýalara böletdirende. beýleki illeriň halky şolardan pes bolmaly, şolardan bir çekinip ýaşamaly ýaly bir hereketlere getirediler-de, soňam Aşgabatlylar gowy ýaşydy, şolara boýun egmeli, şolarda awtoritet bar ýaly bir ýerlereçe, düşünjelereçe getirýär-de halkyň arasynda. Indi ýaňky soragy gowy soradyňyz, näme sebäpden beýle dediler diýip-de. Men şu soragyňyza şunuň ýaly pikirlerim bar, şuny goşaýyn. Sebäp häzir ilçedäki ildeşlerimiz şu Aşgabada barsa, biraz bolsa-da gowy durmuşy, ýaňky arassarak howany, ýolunyň dogry düzgündigini, asfaltlydygyny, munuň ýaly ýaşaýşy görüp, Näme üçin meniň obamda ýa meniň köçemde bu munuň ýaly asfalt köçeler ýok? Näme üçin ýaňky biziň bazarlarymyzda Aşgabadyň bazary ýaly dolup duran neme produktalar ýok diýip, şunuň ýaly soraklar kän döredi ildeşlerimiziň arasynda. Şol sebäpdenem ýaňky Aşgabada girmezlik bir gadagançylyk döredediler-de. Şuny goşaýyn dedim ýaňky soragyňyza. Ondan soňra-da ýene-de şu zatlar bar. Meselem, şu hukuk goraýjalar-da, şular şu işi etmäge haky barmy? Muňa ýaly-da hukuk soraklaram bar. Parahat kärdeşim, eliňizi galdyryp siz sözi size geçireýin. Hawa kärdeşim, Sag boluň sözleriňize salam giç ýagşy watandaşlar kärdeşler hemmäňize. Bu zatlary ýöne Gurbanguly Berdimuhamedow aýtda özi dili bile. Bäherden bilen Kaka aralykda tekeler türkmen bar diýip. Oň özi şo din neme edýärde, aýrymçylyk edýärde. Aslynda Oňalak etmegiň özi bir jenaýatdyr. Sen baryňy türkmen pasportyny türkmen diýip ýazylgy, Türkmenistanyň ýaşaýjysy, watandaşy. Sen o taýyp gelme, bu taýyp gelme diýen oňalak gürrüň ol jenaýatdyr ol. Milletparazlyk. O jenaýat bolmasa, o näme üçin onda jenaýat däl diýerler. O näme üçin Nyýazow öldi ýogalanda Öwezilli Ataýew Näme üçin aýyrdylar? Aý seň gelniňi Çäjewli diýip, ogluňa gelin alyp bermänsiň. Gaýraly diýip, Çäjewli diýip diýýärler. Şeý diýip işden aýyrdylar-da şony. Milletparazçylyk edip. Bu näme bolýar? Özleri başlaýardy, özleri. Ilki baýaňky dogry aýtdyň, Arslan aga. Balyk başdan porsaýar. Başdakyň özi öwredýär zatlary. Näme, başga welaýatdan ne öweými, yzyna düşüp geldimi? Yzyna düşüp gelen o adamlarmy? Aşgabadyň dogry aýtdy, Gurban aga, Gurban Oguzhan kardeşimiz. Näme, Aşgabadyň girdeji nirden gelýär? Hemmesi şol welaýatlardan gelýär. Aşgabadyň özünden ne nebit çykýar, ne gaz çykýar. Hiç zadam ýok. Başga welaýatlaryň hasabyna ýaşap ýör. Dogry diýipdir, kamera çekmeli. Bolma ne e, kamera çekmegiň sebäbi näme? Ine goh bolýar şu taý, goh bolup dur da şu. Ondan milisiýa gelmeli, üýşmeli, tüýli prokuratura, adwokata gitmeli ol goh bolup. Ondan Ýaňkyny, ýaňky adam dogrusyny aýdar welin, şaýady ýok da muň. Onsoň ýaňka ikigürläp başlaýar, ikiýüzlük başlaýar. Möhüm hökümet işgärleri ýaňky diýmedik zatlaram diýdiň diýip başlaýar-da. Diýdiň-a, aýtdyň-a, urmandyrlar ýa, sökmändirler diýýär-de. Ýaňky şu şaýat şu, kamera. Näme üçin edendikleri, goh bolupmy, bolmandymy, şol şaýat. Gowy edýär. Hökman kamera almaly. Şaýat bolmasa ine öňräk Täjowdan bir Lebap welaýatyndan gaýyşlyk pogony goparda. Ana şoňa şol oglan şaýat bolmadyk bolsa, ana ol oglan gidibermeli aýaga sallap. Ýyly kesip ýyl almaly. Kamera bir şaýatdyr. Hiç türkmende şaýat bolmaz, bir özüňe ýöne kamera özi şaýatdyr. Hökman kamera çekmelidir adamlar. Milisiýanyň geldimi, adyny, familiýasyny sorap, näme üçin geldiň diýip sorabermelidir adamlar, ýoldaşlar. Kamera siziň galkanyňyzdyr. Eliňizde telefon bardyr. Bunu kamera çekiň, edil tüpeň tüpeň çenän ýaly bor. Ýa milisiýalere. Oňarýaňyz, kamera çekiň. Özüňize şaýat, goraň özüňizi, galkanyňyz şol. Sizden milisiýadan, kimi ken we MHM-den, prokurordan arka duran ýok. Diňe arkaňyzda kameraňyz durýar. Sudda näme boldy diýende ene kamera bar diýäýmeli. Seň gepiňe ynanmazlar. Kana kamerada ynanarlar. Seň gepiňe öwürýärler-dä bular. Bular terrorist, terrorist, jenaýatçy bularyň özleri. Grupbowy jenaýatçy. Grupbowy. Bulara halk gerek däl. Ýeke türkmen, ýeke maryly, aşgabatly, balkanly däl. Wapşe bulara türk halk gerek däl, türkmen halky gerek däl. Bu topragyň üstünde ýöräp duran adam gerek däl. Bol watandaşlar, üstün ýetirmen. Sag boluň Farhat kardeşim. Şu taýda telefonyny elinden almaya haky ýok dogry belläp geçdiňiz. Şu işlemeýän konstitusiýasy konstitusiýasy bar şularyň. Şonuň 37-nji maddasy ýalňyşmasam. Şo taýda-da telefony ýaňky her bir adamyň şahsy eýeçiligine degişli zatda. Şony hiç kimiň elinden almaga haky ýokdur. Şonuň özi bir jenaýat, şonuň özi bir statýadyr. Aziz kärdeşim size sözi geçireýin. Sag boluň. Agşamyňyz haýyrly, kärdeşler. Menem şu wideo hakynda yani bir özi bir kiçijik bir wideo ýöne aýdyljak gaty kän söz bar, gaty kän bir ýalňyşlyklar diýeýin, kanun bozulmalar diýeýin. Halkyň üstünden edilip otulan gaty kän bir zat bar aýdara. Indi o gelip telefonunda näme üçin telefonyny çekip otyň diýmesimi näme neme etjeksiň, gaharlanjaksyň diýen ýa-da aňarda başga welaýatlardan gelenlere propiska diýýärler-de, propiskaň nirde diýip kowalap ýörmelerinemi gaharlanjakmysyň belli däl, ýaman geň nemede ýurtda ýaşadyk, geň bir ýurt. Söz ýok, bar häzir owadanlap aýdar ýaly. Indi ýaňy dogry aýdyp geçdiň Parahat aga bar. Telefon hakykatdan hem şu wagt 21-nji asyryň ýaragy. Birem biri-biriň arkaňyzda durmagyňyz gerekdi ýagny. Halk. Hemme kim ýaşap otyr şo problemany. Birine bir zat bolan wagty ýa-da biriniň üstünden polisiýa gelip herhangi bir zat etjek bolanda bir gelip garadas dur seredip dursaň ertir gün seniň hem başyňa gelýär-de sen-de gelip näme bolupdyr näme neme edipdir diýip Mysal üçin başga ýurtlarda şoň ýalak biziň görýän ýerlerimiz. Derrewjik bir zat bolsa adamlar üýşýärler, tartyşýarlar. Melisesindenem, beýlekisindenem kän bir nemedenoklar, çekinenoklar, sebäbi kanun bar. Biram Parahat aga nemäni gaty gowy aýtdyň-da, men oňa neme mysal getirdim. Pagonyny goparan bir GAI diýýärler. Ýol gözegçilik gullugy işgäri. Bularda bir neme ýokdy, ýagny bir lebiz ýok, namys, ar, bilmedim näme diýilýär oňa. Hiç bir nemesi ýok-da bir. Ýagny şerraýlyk diýilýär-de biziň türkmen dilimizde. Bir şerraýlyk etmäni hiç zatça-da görenoklar ýagny. Bizem şolardan gorkýas. Ýagny halk bolup şerraýlardan gorkýas şu wagt. Indi bir sorag bermek isleýän-de, ýagny bilmedim. Şu wagt bir aýal doganymyz kamera çekip dur. Şol bolýan ýagdaýy. Aňyrdan hem kameraňy aýyr dogan zat diýip neme etýär-de bir. Polisiýa işgäri gelýär. Şony indi bir adam çekip dur kamera. Başga ne bileyim o taýda näçe sany adam bar daşarda seret. Onuň hemmesi çekende nähilek bolar. Ýa-da şu bazaryň içinde indi men biraz ulaltýan-da. Hemme kim nemäni kamera çekse nähilek boljak. Olaryň neme özüni alyp barşy ýa-da garşylyk görkezmesi. Bunu bir welaýat ýa-da ýurt möçberinde kamera çekip ýa-da garşy dursalar nälik boljak? Diýen ýaly bir soragym bar hem kärdeşlere hem ýurtdaşlarymyza. Aýdyp boldum, sag boluň. Mhm, sag boluň. Kärdeşler, haýsyňyz el birinji galdyrdyňyz, men seredip ýetişmedim, bir zat belli bolup otyrtym-da, bagyşlaň. Men galdyrdym bir. Sag boluň. Ine şu 20 sekuntlyk wideo nähili Türkmenistanyň ykbalyny çözüp dur-da. Şol 20 sanlyk wideodan gorkýarlar. Näme näme üçin edýänleri jenaýat bolany üçin gorkýarlar. Ýogsa her bir watandaş çekip biler. Islän kişi çeker. Seniň ol eliňdäki. Ine şu wagt 21-nji asyrda eliňe silah alyp uruşmak gerek ýok. Ýetýär şu kamera ýetýär. Sebäbi jenaýat edýän adam gorkýandyr. Dogrularyň garşysynda durubilmez. Indi Merdan Muhammedowy näme üçin alyp gitdiler diýdi. Ogurlap alyp gitdiler. Sebäbi dogrulary çykyp aýdany üçin. Biz-de dogrulary aýdýas. Düzeldiň, düzeldi. Baý bileňizok, tabşyryň gurujy mejlise. Onsoňam ol polisiýa işgärleri nirden gelen? Olam halkyň ogly. Enesi, atasy bar aňyň. Olam şol obanyň, şol Türkmenistanyň ýaşaýjysy, Marsdan gelenoklar-a. Biz şolaňam çagalaryny şu rejimden gutarjak bolýas. Şu orsuň rejiminden. Düşünseler bar-a, düşünseler şu zatlara, edip ýörürlerine. Namys edip bar-a, işden çykyp gitmeli hemmesi, tabşyrmaly işini. Öz halkyna, öz watanyna, öz çagalaryna, enesine, atasyna dönüklik edip otyrlar bar-a. Düşünseňiz bar-a, taşlaň işiňizi bar-a. Düşünmeseňizem bar-a, bu halk size bar-a öýle bir düşündirer ki, munuň altyndanam galkyp bilmersiňiz. Bul bar-a siziň nesilleňize çenli yzarlar. Puşman bolarsyňyz. Biz dogry ýolda. Ýöne siz ýalňyş ýoldasyňyz. Ol watandaş kamera çekdi. Hak etdi. Entekler kän kameralar çekiljek. Entek sizler nä nirelere çekiljekleriňizi entek ýatsaňyz düşüňizde-de görýän däldirsiňiz neler bolup geçjeklerini. Bu halk artyk oýandy indi. Oýanan halkyň bar öňünde kimse durup bilmez. Bolýa sag bol. Sag Sanhan kardeşim gaty ýerlikli edip aýdyp geçdiňiz-de. Belläp geçdiňiz. Sag boluň. Farhat kardeşim buýruň söz size geçireýin. Näme üçin kamerany öçürdýä diýip daýanky kardeşimiz sorag berdi. Öz götünden gorkýa. Özi ogry jenaýat edýär, şu jenaýaty ýüzüne aýdyp otyr näme saňa? Aýdyp otyr näme aýtdy maňa öňki. Bulara şaýat gerek däl. Şaýat gerek däl. Ýagny bu bundan gowy şaýat ýok. Indi kamera şaýat. Adam aýdanyň adam duranyň we adam durubilmeýär. Bir söz aýt düşügräk aýtsaň soň ony Ondan çykaryp berýär. Ýa ony gorkuzýarlar üstüne, sen aýtsaň şeý basarys, senem şaýat dursaň senem basarys, atarys diýip bara. Onsoň adam gorkup bolanok, bor-a, maňa degmese diýýär-de. Türkmen şeý diýýär-de. Onsoň bu hakyky şaýat. Çykalgasy ýok-da munuň. Gideri ýeri ýok. Gideri ýeri ýok. Gaty oňat. Hormatly ýoldaşlar, hormatly watandaşlar, diňe kamera çekmeli, gorkmaň. Bular gorkup edýändirler. Bular gorkynyň öldüren edýändir. Ogry göti gowşakdyr watandaşlar. Ogryň hiç wagt merdi bolmaz. Ogry göti gowşakdyr. Hiç gorkmaň. Dazaberiň üstüne. Köpçülik bolup çekseler, mundan has beteri bordy. Gürläp ýaňkyň özi gaçyp giderdi. Ýaňky milisiýamy, graždan şekil bir bileme bazaryň kontrolýorymy, bazaryň opornyň işgärimi. Hemme kişi kamera alsa, ýaňky adam özi gaçyp giderdi, durubilmän. Indi iki göz bolansoň, ol iki göz, a goýaýsana diýen bolýar-da. Aňyrdan ýene biri çekse, ha bular köpeldi diýip gaçyp gidýär. Maksat köpelmekdedir. Hemme kişi çekmeli, hemme kişi. Bütün bazar çekmeli şony. Ilki. Ol başga aýal maşgala däl. Bu gün goňşyňa gelse, erte saňa gelýändir. Unutmaň. Maňa degmedik näme näme diýe jyn diýemi? Ýüz ýaşasyn. Ýok. Maňa degmedik ýylan ýüz ýaşasyn. Ýok, oňa zat. Bu gün goňşyňa degdimi, erte saňa gelýär. Unutmaň muny. Ýyllarda görüp gelýäňiz muny. Bizem görýäs, sizem görüp gelýäňiz. Hökman göreşmelidir muňa. Diňe kamera çekiň, internetde goýuň. Gokga zatlary internetdir bulaň. Ne şoň üçin internet, interneti açanoklar. Ýapyk saklaýarlar. Bulaň ýurt daşynda näde ne internet nähili bilgiler bar. Informasiýalar bar. Şony görüp bileňzok. Çagalar, ulular. Häzir Ukrainada uruş bolýar diýen welin habar ýok, bilenoklar. Orsýetden Orsýete gitmäň işe. Orsýete gitseňiz göni urşa gidýärler. Gaçak tutursaň diýen welin ýok diýýär, planyň ol işläp ýör. Internet ýok-da. Oňada internet ýok. Ony bolsa internet açsa häzir hemme aýdyň gö aýdyp durlar. Görkezip durlar ýöne şoň üçin ýapýarlar watandaşlar. Näme üçin internet ýapyk diýip pikir etmäň ana şoň üçin. Halky bilgisiz yrymsyz goýmak üçin. Jahyl bırakmak üçin. Bol watandaşlar üstüne ýetir soňun ýene. Ýerlikli belläp geçdiňiz Parahat kardeşim. Baýram geldi. Buýruň söz sizden kardeşim. Salam kardeşler, geç ýazyň watandaşlar. Örän dogry belläp geçdiňiz. Duran aga bir bu tema gysgajyk bir wideo welin bar-a. Pikir edip otursaň aňyrsynyň gaty uly nemesi bar oň. Türkmenistanyň şu günde düşmeginiň düýp sebäbi şu zatlar-da. Halky basmak. Pikir edip otursaň ýaňky oglumyzyň aýdyp geçişi ýaly ony bir adam däl şony yza aldymy, polis geldimi gapdalyndan çykyp seniň iş edýän işiň dogry bolsa näme üçin men şuny edip alyp bilmelidi alamok hakym ýok diýip gapdaldan adamlar ugra durmaly däl-da kömek etmeli. Şeýdip birek biregi goldasak zatlardan ýuwaş ýuwaş çykmagyň ýoly şo diýip düşünýän men halkymyz şoňa düşünse bolýar men şu ýerde goýaýyn. Sag boluň. Sag sag boluň Baýram geldi. Ozhan kardeşim size söz geçirmänkä bir pikirlerimi aýdyp geçeýin menem bellemem aldym hazir. Şu taýda ýigitler sorag atdyňyzda ýaňky hemme kim kamera çekilse nähili bolar zat diýip. Ilki bilen kameranyň özi bir ses dogry aýdyp geçdiňizler. Indi serediň bir jenaýat edilen wagty Üsti açylmajak açylmasyn diýip ýaňky şaýatlary ýok edýändirler. Bu telefonam ýaňky şaýatlygy ýok etmegiň bir manysy-da. Bir ikinjidenem şu näçe ses boldukça şularyň jenaýat edip oturanynyň üsti açyljak. Şu her bir adamyň sesinden, her bir watandaşymyzyň sesinden gorkýany üçin şular şuň ýaly sözler ulanýandyr. Aý gürrüň boşdur-da. Boş gürrüňden peýda ýok diýýändirler. Serediň, şularyň özleriniň gorkusynyň gorkup duranyny bildirmejek bolup, ýaňky manipulýasion ýaňky ýollary ulanadylar-da bular taktiklary. Boş gürrüň zat diýip. Ondan soňam hemme kim kameraya çekseňiz nähili bolady? Gaty ýerlikli we dogry hereket bolady. Şolaryň edip oturan jenaýatynyň üstüni açmaga hem bir wideo material bolady bu bir. Ondan soň hem şu režimi diňe ýaňky informasionny bilgisizlikden aýakda durda şu režim. Indi şu hemme kim şuň ýaly wideoýa çekip hereket edip hemme kim dile getirseler Şu režimi goramaýa adam galmady. Sebäp, uje hemme kim görüp başlady-da polisiýanyň edetan işlerini. Ýagny polisiýanyň edýän işlerini garyndaşy, enesi-atasy, aýalydyr, çagalary bular hemmejigi görüp başlajak. Biz saňa hormat goýup ýörendik, sen gelip şunuň ýaly haramlyk edip ýörensiň diýip, ýaňky biziň sözlerimizden hem ulanadylar. Şolaryň özleri ilki bilen polisiýa, MHM işgärlerini, garyndaşlarynyň özleri ýygyp ýygnaşdyryp ýerine goýjaklarda. Şonuň üçin režim edip bildigiçe şunuň ýaly sesleriň öňüni alady. Çünki režimi goramana adam galmydy-da. Şonuň üçin ýaňky şa sudnamalary, wideo ýazgylary gizlejek bolup jana dediler. Her bir adam söz dil dil açan wagty ýaňky režime garşy şonuň baryp agzyny ýapjak boladyrandyrlar, gorkuzjak bolup her hili ýoly bilen. Garaz näme bar bolsa şony ulanýandyrlar gorky tarapyndan. Şuny goşaýyn dedim Oguzhan kardeş size sözi geçireýin. Sag boluň söz bereniňize. Indi şu wagt Aşgabadyň gurluşyklaryny kimler edýär? Aşgabadyň halky edenok ady. Welaýatlardan gelenler edýär, illerden, ilçelerden gelenler edip berýär. Üstesine-de ýene-de aýlyklarynam berenoklar. Ýarym ýalta edip, wagtyny geçirip. Niýe başga welaýatdan gelenler siz üçin bir taýyn hyzmatkärmi? Onsoňam şu režimi saklap duran polis işgärleri, şäde şu polis işgärleri bolmasa bir režim durubilmeýär aýakda. Şular aýakda saklap oturan özleri bilýän däldir edýän jenaýatlaryny, ýöne şularyň günde irden turup işe gitmesem jenaýat. Şu formany geýmesem bir jenaýatdyr. Sebäbi kanunyň işlemeýän ýerinde polis işgäri ýa sud, prokuror bolmana haky ýok. Ony sen bir adamy äkidip türmä dykmana-da hakyň ýok. Türme bolmaly ýeri däl-ä, kanunyň işlemeýän ýerinde nähili türme bolýar? Türmeden näçe müň adam geçirdi bular. Özem rus režimini aýakda saklamak üçin Russiýa kömek edip öz halkyny ezip böler. Şu Russiýa aýakda dursun diýip. Hany durýarmyka Russiýa? Russiýaňam dagap barýar. Bu zatlaryň hemmesiniň soňy gelip başlady indi. Bolýar sag boluň. Hawa, Oguzhan neme, şu taýda ýurdy nädip düzeltmeli diýen soraklar bolady-da käbir wagt käbir ildeşlerimiz bilen gürrüňdeşlik zat edende. Ine şulara şolaryň iş etmeli wagty ýa ýeri geldi-de, ine şu Polisiýa işgärlerinden garyndaşyňyz, tanyşyňyz, bilişiňiz şulara öýme-öý baryp aýtsaňyzam bolar, tapodök mesaž atyň, bärden durup ýa daşary ýurtdan tapodök jaň edip şolara diýiň, o eliňi çek diýiň, edýäniň näme diýiň. Seň ýalylaryň ýüzünden men maşgalamdan aýralykda ýaşap ýörün diýiň. Seniň beş manat pul halkdan Gaňryp alyp režimi aýakda saklap otyrsyň. Şonuň içinde meniňem hakym gidip oturan diýiň. Garaz, maşgalamdan aýry otanlaryň birisi sen diýiň. Indi şo ýerde ýurdy nädip düzeltmeli diýen soraklaryňyza şunuň ýaly jogaplarym bardy, pikirlerim bardy. Aziz kärdeşim sözi size geçireýin. Sag boluň. Menem nemäni aýtjakdym indi ertir bir gün täze Türkmenistan gurlandan soň jogap jenaýat jogapkärçiligine çekiljek. Şunda aýtjak zatlaram biz mejbur galdyk. Bize ýokardan buýruk geldi diýip aýtjaklar. Ben şimdi getirjek bolýan ýerim şu şu wagt e, şu polisiýa işgäri kamera çekip görmezden geläý Iň azyndan şeýdibem bir neme edip bilersiň-ä ýagny, kömek edip bilersiň ýagny täze Türkmenistanyň gurluşyna. Hani ur diýse gözüni çykarmaly diýen zat ýokdur ýagny. Görmezden gelip neme edip biler ýagny polisiýa işgärleri-de. Şu şuň ýalagam bir neme aklyma geldi-de pikir. Ýagny näme näme diýýäňiz? Bagyşlaň şu soragyňa jogap bereýin. Şu aý biz ýokardan buýruk bilen etdik. Aý biz biz 5 ýyldan bäri aýdyp gelip otyrys. Mundan soňra ol sawunmalar geçerli däldir. Sebäbi biz şolaňam çagalaryny şu režimden gutarmak üçin kellämizi etegimize salyp şu ýola girdik. Hawa. Ol Onuň üçin olaryň sözi geçerli däldir. Tutuş watandaşlara-da seslenýän. Hiç birisi bahana uýduryp oturmasynlar. Bahana ýokdur mundan soňra. Şolaňky ýaly çaga bizde-de bar. Şolaňky ýaly ene-ata, maşgala bizde-de bar. Biziň ýurduň daşyna çykmagyna sebäp bolan şo polit işgärlerdir. Şo režimi, şo turbany goraýan, Orsýete akyp ýatan nebiti, gazy goraýan şolardyr. Halky susduryp, susduryp, halkdan jübüsindäki puly alyp, çilim çekseň jeza basyp, şular halky şu güne getiren. Munuň üçinem bular gowy bir türkmeniň gowy taýagyny iýjekler. Hökmän iýmeli. Bilemokdym geçerini, ýok o zatlar geçerli däldir. Sebäbi aýdyp gelip otyrys. Hiç biriňiz affedilmejeksiňiz bara. Bolýa. Bagyşlaň. Ýok, dogry aýtdyňyz, men ylalaşýan. Şu şekilde boljak tagam. Ýöne aýtjak bolýanym indi täze Türkmenistanyň geljegi belli, ýani ýurduň üýtgejegi belli. Iň azyndan bir neme etmäň, ýani direnmäňler diýjek bolýan-da polisiýa işgärlerine. Direnmäne gerek ýok. Ýani özüne zyýan, üstüne zyýan goşup otyr. Ony şony aýtmak isledim-de. Aýdyp boldum. Direnenlerinde-de bolanok indi. Şuňa aýagyna ýapyşyp ýatsalaram ýykylýar şu režim. Indi gitjek ýeri ýok. Sebäbi Ors imperiýasy ýykylyp barýar. Bularyň da aýakda durmasy mümkin däl bara. Bolýar sag boluň. Bagyşlaň. Hawa ýerlikli belläp geçdiňizler dogry. Režime ýykyljagy göze görnüp duranda emma bular akyl edip bilenoklar. O buýruk diýen bahanalary geçmez men muňa jogabym bar. Parahat kärdeşim sözi size geçireýin buýruň. Bu ýaňy dogry belläp geçdi Oguzhan kärdeşimiz. Buýruk meselesi geçýän däldir diýip. Siz milisiýaň işgäri, polisiýaň işgäri, MHM-iň işgäri, prokuraturaň işgäri. Buýrugy işlemeli däl siz. Buýruk ýok siz üçin. Siz üçin konstitusiýa bar, kanun bar, düzgün bar. Türkmenistanyň konstitusiýasy bar. Şondan çykdyňmy, şondan çykyp artyk bir söz soradyňmy, gürlediňmi, halka sen jenaýatçydyň. Sen konstitusiýa gulluk etmelisiň. Sen bir adama gulluk etmeli dälsiň. Buýruk berildi, buýruk diýen zat ýokdur. Ana şoň üçin aýdylýar-da. Buýruk çykaryjy, ýerine ýetiriji, kazyýet garaşsyz özbaşdak bolmalydyr. Ol biriniň buýrugy bilen ýetişjegi, buýrugy bilen iş etjek bolsa, ol bolmaz. Halka garşy bolýandyr o zatlar. Onsoň oňalyk düzgün oňalyk ýurtda kanun halka garşy işläp başlaýandyr, watandaşlar. Konstitusiýa bardyr. Boldy öň aýtjakym, sag boluň. Hawa Parahat kardeşim dogry aýdyp geçdiňiz. Nüştaýda ýaňky buýruk berildi diýseler şunuň ýaly neme bar. Şularyň özleriniň işletmän duran 39-njy konstitusiýasy bar, şonuň 39-njy maddasynda her bir watandaş diýdi Türkmenistanyň çäginde erkin hereket etmäne we ýaşajak ýerini saýlap almaga hukugy bardyr diýdi. Aýry-aýry çäklerde girmegiň, şol çäklerde hereket etmegiň çäklendirmegi diňe kanun esasynda bellenilip bilner diýdi. Indi serediň, şunuň ýaly bidüzgünçiliklere duçar bolanyňyzda ildeşler, Her biriňiz özüňiziň iliňizde ýa-da welaýat diýilerde häzirki günde şo taýdaky prokuraturaya baryp arza edip şuny şu zatlary kanunlaşdyryp ýa-da dokumentlaşdyryp goýmaýa hakyňyz bar we ediň ondan soňam şularyň şu eden jenaýaty siziň mertebeňizi kemsitmekdir, siziň şahsyýetiňizi kemsitmekdir, hak hukugyňyzy eliňizden almakdyr. Bu zatlar jenaýatdyr, uly jenaýat özem. Ondan soňam ýene-de näme diýjekdim, bir zat goşjakdym men. Şu häzirki welaýatly diýip. äsgermezlik edişleri neme Meselem mena hemme Türkmenistanyň hemme ýeri Aşgabada ýygnalyp şo taýdan aeroportdan daşary ýurtlara uçurýandy uçýandyrlar. A şonuň ýaly ýerinde-de welaýatly gelmek gadagan diýip öz ilinden uçuryň daşary ýurtlara. O taýda näme üçin o işleri etmeýäňiz? A garaz režim diňe şu jenaýat edip halka hukugyny bermezlik maksatlar bilen edilip duran işler-de. Ýenem bir zat belläp geçjekdim. Şu döwlet sistema sy gurlan bolsa-da, ine şu jenaýatlar bolmazdy-da. Polisiýa işgärleri şunuň ýaly kanun bozulmalary etmezdiler, özleri goramaly işini gaýtam özleri jenaýat edip durlardy. Şonuň ýaly ýagdaýlar dörän wagty polisiýa işgäriniň özi goramaly. Emma tersine bular kanuny bozup otyrlar. Şularyň edýän jenaýatlarynyň ýüzünden biz mene maşgalamyzdan aýryldyk. Dogry belläp geçdiňiz ýaňy kärdeşim. Bizi şu namartlaryň ýüzünden bizi namart ýerine getirdiler-de. Garaz özüniň urugyna düşürdiler. Bizi maşgalamyzdan aýryp ýaňky hak-hukugy hemme zady depelediler-de. Oguzhan kärdeşim sözi size geçireýin buýruň. Hä sag boluň şu aýdan ýaňky sözüňiziň üstüne goşup geçeýin diýdim-de. Şu jenaýat iş bular jenaýaty özleri edip ýör. Ine okuwçyja gyzlary zaýalap ýörler. Ýogsa jenaýat edene 25 ýyl türme jezasy bar dämi? Bular özleri edýär-de, başgasynyň üstüne atýarlar. Biz bulardan goranjak bolup ýörüs. Biz bulara çagalarymyzy ynanyp gaýdýarys, bular çagalary zaýalap ýörler. Biz kime ynanmaly? Kime watanymyzy, çagalarymyzy kime tabşyryp gaýtdyk biz? Biz bularyň ýüzünden ýurduň daşynda gezip ýörüs. Bular okuwçyja gyzlary zaýalap ýörler-ä bular. Bular bulaň hasabyny bermel-ä borlar. Ýa bermän geçermika diýýärmika? Artyk ol goýup gaýdan ol öňki türkmen ýok indi. Ýurduň daşyna çykyp üýtgedi. Hemme zada gözi açylan bir türkmen bar indi. Hasaply gün geljek jüýjäni güýzde hasaplaşarys diýer-ä. Şolar ýaly hasabyny bermeli bolsuňyz. Bolýar sag boluň. Hawa ýigitler jemlesek hem bolady. Biraz wagtam bolupdyr. Aýtjak goýjak sözüňiz, goşjak soň sözüňiz bar bolsa baş üstüne. Şu halkymyza bir sesleneli, sesimizi duýuraly halkymyza. Gorkmaň, Watan üçin, toprak üçin ne Ukraina şu wagt jan berip ýörendirler. Toprak üçin, Watan üçin. Gerek bolsa janam bereris, gerek bolsa ganam çykararys, ýöne topragymyzy eýe durmalydyrys, topragymyzy sawunmaly. Topragymyzy gözümiziň garajy garajasy ýaly edip goramalydyrys, gözümiziň garasy ýaly seretmelidiris. Goramaly, şulardanam almaly. Uruşyp almaly, ylalaşyp almaly, ýöne almaly. Gan dökmeli bolsa dökmeli. Ine Ukraina şu wagt şu topragynyň üstünde uruşyp ýörendirler. Dünýäniň hemme ýerinde diňe toprak üçin uruşylýandyr. Müňlerçe ine şu wagt Israil Gazyndan şu toprak üçin edip ýör. Biz beýdip bularajyk topragymyzy taşlap gaýtmaly däldir. Yzymyza gireliň, hakymyza, hukugymyza, topragymyza eýe duralyň. Türkmenligimizi tanadalyň. Bir yzymyza bakyp görüň, oguzlar nädipdir? Ata-babalarymyz nädip gezipdir? Birazjyk namys edeliň bara. Bolýar, sag boluň. Buyurun Parahat kardeşim. Sag boluň sözleriňize. Näme etmeli, näme etmeli, näme aýaklanmaly ýa-da diý diý soraga ýaňky soragyňa. Özüm şu jogap bereýin. Diňe öz araňyzda, üýşmeleňlerde, patalarda, töwirlerde, obalarda gürrüň etmeliler, açyk-açyk. Döwlediň, döwlediň kemçiligini, ogurlygyny, hemme zadyny gürrüň etmeliler. Biziň baýlyklarymyz niräk gidýär? Giden baýlygymyz bar, 52 trillion baýlygymyz bar. Niräk gidýär abi? Kim eýe çykdy? Oňça baýlygy iki sany prezident ogurlap iýip doýup doýup ýarylar ol. Onça puly iýse ýo ýarylar. Olardan däldir. Olar däldir ogrular. Ogrular başgadyr. Ogrulary goraýandyrlar ýaňky şu milisiýalar. Polisiýa, MHM, prokuratura hemmesi şol ogryny goraýandyrlar. Kim ogry? Onuň prezident däl. Prezidentiň öňki gara-gaçak bir prosent, iki prosentini ogurlaýar ol. Halkdan näme, halkyň elindäkini alýar ol. Gazyň, nebitiň puly nirä gidýär? Şony garaşdyryň. Gözläň. Özüňiz pikir edip görüň. Etmeli zatlar näme tanaşa diňe açyk-açyk gürrüň etmeli. Aý bu agent, bu MHM-iň işgäri, KNB-niň işgäri diýip gorkmaly. Diňe gün şoň ýanynda gürrüň etmeli. Gün şoň ýanynda gürrüň etmeli. Ýüzüne seredip, gözüne seredip seredip gürrüň etmeli. Näme ýalanmy diýmeli. Näme ýalanmy? Aýdýan zatlarym ýalanmy? diýip gürrüň etmelidir. Gürrüň etseň adamyň ahyry pikiri açylýandyr. Gürrüňden gürrüň açylýandyr. Gürrüň etdikçe beýniň açylýandyr. Gürrüň etdikçe ýaňky MHM Kenbeg özi özi gaçyp gider ýanyndan gorkup. Özi gorkýandyr. Halk bulara gözi açyldy bulaňa bilip başladow diýerler. Hökman gürrüň etmelidir, gürleşmelidir. Diňe dogrulary. Sag boluň gatanaşlar. Giç ýaşamaňyzy. Owa Parahat kardeşim dogry belläp geçdiňiz. Menem biraz goşaýyn. Şunuň ýaly ýagdaýlara duçar bolanyňyzda ildeşler çekinmäň. Gaýtam näme bolup oturan diýip baryp soraň. Goşulyň sizem. Gapdalda seredip duranyňyzyň peýdasy ýok. Dogry belläp geçdi Parahat kardeşim. Açyk açyk aýdyň çekinmäň. Olar indi çekinip otyr. Görüp otyrsyňyzda. Bäş ýyldan bäri sen diýip sesini çykaryp bilen ýok bize. Açyga çykaryp. Bizden çekin oturanydyr gurujy mejlisden, halkdan. Sizden gorkup otyrlar. Şonuň üçin çekinmäň ildeşler. Dogry belläp geçdi-de. Soňam ýene bir zat goşaýyn-da, häzir Türkmenistanda döwlet bar bolan bolsa, konstitusiýa işleýän bolsa, ene şu bidüzgünçilik çykan wagtyna ýaňky dört-bäş sagadyň içinde derrew watan satan habarlaryny çykaryp, ýaňky polisiýany hem çykaryp, bütin halkyň öňünde kellesini ýalaňaçlap ötünç soratmalydy-da. Emma Türkmenistanda kanun zat işlemeýäni üçin döwlet ýaňky jenaýatkär toparyň telewideniýasynda habarynda berilýän däldir bu zatlar. Sag boluň geleniňiz üçin ýigitler. Sag boluň ildeşler diňläniňiz üçin. Bu pikirleri ýurduň içinde ýaýradyň, paýlaşyň, gürrüňini ediň. Sag boluňlar.